täze ýyl, rızgyl, berekedi, döwleti bilen ýyly aşyp ýene geldi täze ýyl. Gamly göwünleri alaýar edi. Şadlyk, şowgun bilen geldi täze ýyl. Göwünlerde öýkü kine bolmasyn. Gowuşdun aşyklar aýry galmasyn. Mehribanlar gül ýüzümiz solmasyn. Toýlara betlenip geldi täze ýyl. Saçak ýadyp göwünleri ýad edin. Toy şagalyp aýdym bilen saz edin. Arzulary ýetin, maksada ýetin. Arzuga betlenip geldi täze ýyl.